Gür şaret
otasın bacıne. Arkamızın ortası bolğula. Siz salgan ýeňiňizde nasip bolsun. Nasip bolsun. Toy ullansın. Şu baldaňyzyň günü üçin teňär töňgüzle. Toýuňa jagşy etsin. Rahmat, toylar bolsun. Toy kılıp atsypsyz. Bugün tuğandar bardygy jaslanýarlar gelip otur. Rahmat. Bar bolňuzlar. Toyga geliňizler, jakşylyklar ile jürerelik. Aman bolňuzlar. Jakşy. Toylar kut bolsun, şu ýüzlerge kut gonsun, jakşy günler bolsun. Rahmat, toy kılıp atsypsyňar balдар. Çoň jigit bolsun. Anda jakşy. Arjolta üýlerden bolup. Ha, üýdem nazır aşa bir şunu arlaşdyrıp çyym kalyp goýundy. Osakamın üyü bolsun. Nasip bolsun özüne. Şu üyü Akçolta üýlerden bolsun. Gelin alsın, kız bersin, netlerse tileýine jetsin. Men oşany kalayım. Ha, rahmat, şunday toylarga bolar eýlenme. Muna üy salypdyr, toy kılıpdyr. Üýler kut bolsun, uşul üýge kut gonsun, jakşy günler bolsun äme. Rahmat. Bana Muhammed çok ki versin, aş bergenge baş versin, uzun ömrü yaş versin. Peygamber vatasın versin, fayda ölatın versin. Kazanın art olgan aş bolsun, üýüňiz dolgan baş bolsun. Kılanyň art toy bolsun, soýganyň art oý bolsun. Çaypanyň art çay bolsun, çaýnaňar ay bolsun. Üçin malga tossun, dasturganyň alga tossun. Gede-geden başçılar, gelin alıp busçular, başçılar, uğuruyla busçular. Geleyen gepli olsun, gelinin sepli olsun. Ömrüňer uzun bolsun, örüşüňer jaýyk bolsun, peşiniňer jaryk bolsun, derişdiňer ulyk bolsun. Joluňar şudur bolsun, joldaşyňar uzun bolsun. Uğuluň ardyň hurmatyň, gyzyň ardyň hurmatyň görgüle. Topozdun etmep ýaşagyla 90-dan aşyp ýaşagyla. Ömrüňer öçmez çırak bolsun, ykbalyňar sol bolsun, altyn bulak bolsun. Göňüňer köktürek, köle üçün erterek bolsun. Algan jarıň menen bala çaka aga tuğan el durtun esen bolup, sizlerge çin delse olup wagtlar uzun ömür bersin. İşlevatkan işiňi ýiglikli bolsun, salgan üýüň kut bolsun, üşülüge kut bolsun. Şuňda toylar bolsun, jakşylyklar bolsun. Bala çakaňa özüňe nasip bolgan agdal toýlardan bolsun. Uğuluň ömrü uzun bolsun, geleceği geň bolsun. El hizmatında jaragan yaşlardan bolup össün. Jegeniňer düzün bolsun, ömrüňer uzun bolsun, ýigeniňer suwsar bolsun, mingeniňer çylpar bolsun. Her daim janyňarda jakşylyk jandap жүрsün. Şulaytdan halat dilepdi, Hudaýym goldaşsın. Amin. Amin. Toylar bolsun. Muna we katmyken. Zülkarçılıktır, min sondu, boldaga verdik, meçitlere matlatken. Var mı? Ona 500'ü katmayın. Başı. Oşo berke bu duada da dua vereyin da. Batal. Öyle kan batal. Zülkarçılık. Yeğen. Amin. Acaba benimle çekiyorlar. Ya ama çok ayak. Acaba da. Oynaklar patakar. Hata verken de verilen ağlar. Böyle de tapar kadar. Ben papayla yok. Tülemeye kadar koyuyorsun. Hep bir günün hemen akıranı kırmak kartal tutuyla bugün sen bak. Gelmesek düşüyorsun.
Pazarken çalıştık geliyor. Жақсы сұхбатта құраға тойға келіпсіз, қандай тойлар болсын. Toyga geldik. Şu toy ardayım da şu ülleri aldım toy olsun bak. Devrelerine ömrünü versin, gelişmede gelin olsun. Telaş çok var mı olsun? Öyle maksatlar gelsin. Ha, kuş gəlibsizlər toyға. Şu toylar kutlu bolsun. Toylar kutlu bolsun. Şükam, buna şükam bilen gelin paşa toya seken qarasak, kızıl tildi sayratıp qançalık aytsak jaraşat. Görgönde eki juaydı göngülüm ergip baratat. Göngülden ırlar çuğurup köşültüp candı qaratat. Kılımdar ağız kep bolup kaluunu köpter samaşat. Irıgıp turgan köpçülük ırmağılığın parasat. Jakşıga jakşı janaşat. Aşıkıma gelin paşa jaraşat. Gelin paşa aşıkamdın uçunu uzartıp jakşısını elge taratat. Janaşkan tüge koş jakşı jaktırıp elder qaraşat. Mına aşıkam üy salıpsınlar. Üyüңüzдөр kut bolsun, üyüңüzdөрgө kut konsun. Omadыңыздар kolda olsun, dövletinizler jolda olsun, imanınızlar beken bolsun, rızkınızlar genen bolsun. Paygambar nazarın bersin, kızırın bağırın bersin. Jakşılıktın bazarında olla, jaratkandın nazarında olla. Bir koluңar mayga jetsin, bir koluңar ayga jetsin. Kızlarıңar hanşada yaşasın, baldarıңar padişada yaşasın. Kuvançıңar bulak bolsun, kudretiңer kuvat bolsun. Ömrüңөр uzak bolsun, baktıңar kuçak bolsun. Ömrüңör öçpöz çırak bolsun, göңülüңөр çökpöz kuğunak bolsun. Yüzgө çıkıp çekenin yüzün bolup, ömrüň uzun bolup, şu bala çakaң, tuğan uruguň, eli jurtuň men oynap gülüp, toylardy kılıp jüreber. Amin, Allahu akbar. Toylar kut bolup, şu üýge kut konup, jakşı günler bolup, şu kız çıgaryp uýlap jüreber. Jakşı toylar bolsun.